Kosovanyň Pristina şäherine ýaşlaryň ýüzlerçesi Albaniýanyň futbol oýunçy ýygyny toparyna öz gollawyny bildirmek üçin köçelere çykdylar. Ýewropa çempionatynyň saýlama oýunlarynyň çägine 14 oktýabrda Serbiýanyň we Albaniýanyň toparlarynyň arasynda geçirilmeli oýun futbolçylaryň özara ýakalaşmagy netijesinde ýatyryldy. Aglawy etnika albanlardan ibarat Kosowa ganly konfliktden soň 2008-nji ýylda Serbiýadan garaşsyzlygyny alypdy. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde 14 oktýabrda parlament binasynyň daşynda demonstrantlar polisiýa bilen çaknyşdy. Protestçiler 2-nji jahan urşy döwri hereket eden 2 sany dawaly toparyň milli gahrymanlar diýilip ikrar edilmegi boýunça kanun taslamanyň maslahat edilmegini soradylar. Bu toparlaryň arasynda natsistler bilen aragatnaşyk saklananlary hem bar. İçeri işler ministrligi demonstrasiýada adyrnan 50 adamyň saklanandygyny habar berdi. Moskwanyň sudy Konstantin Yankaskasyň öý tutsawlyk möhletini 10 dekabra çenli uzaltdy. Yankaskas belli Rus opozisiýon wekili Aleksey Navalnyň ýakyn ýarandyr. Ol geçen ýyl Moskwanyň häkimi urundaky saýlawlarda Navalnyň kampaniýasyny maliýeleşdirmek bilen baglykdaky maliýe galplyklary bilen aýplandy. Kabulda Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Talibana ýüzlenip bilim mümkinçiliklerine garşy göreşmegi betetmäge we bilelikdäki parahatçylyk gepleşiklerine goşulmaga çağırdy. Ghani bu barada ýurtda bellenilýän mollümler gününe gabatlap çykyş etdi. Ghani öňümüzdäki 6 aýyň içinde mollümleriň aýlygyny artdyrmagy hem wada berdi. Siz Adatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.